Hemmä salam şu wagt dostlar Kamboçiýa paýtagtda Phnom Penhe türk restoranyna geldim ýöne türkmen naharlaram bar we türkmenler işleýär. Bu restoranyň ady Sofra-i Rumi. Taýda-da türkmen agamyz bar Begli aga döner etýär. Gowy nädeleňiz? Oňat alhamdulillah Hudaýa şükür. Ine hormatly ildeşler bizem Mardan Kamboçiýada Döner bişirip döner satyp aýlanyp ýörüs. Hawa. Gül ýalak, ýurdam gowy, işlerem gül ýalak. Hoş geldiňiz ine bulam türkmenleň restorany. Giriň görüň aýlanyň. Bolýa sag boluň saman işläň. Bolýa sag boluň. Ikinji gün gelşim. Şeýle aňyrda Roza gelnejem bar. Içinde işleýän türkmenler bar. Hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Ataş bar. Bary bar türkmenler. Gowmy? Gowy, siz nähili? Gowja. Näçe? Gezelençler? Gowy, gowy. Siz nätýäňiz, işläp ýörsüňizmi? Hyzmatda. Işler Hemişeki ýaly. nähili? Gowy, Hudaýa şükür. Türkmen zatlarynam dak neme edipsiň, nagyşlaryny. Türkmenistanlygymyzy belli edelim, türkmenligimize. Hawa. Türkmenistanyň naharlaryny, milliligini Kamboçada getiripsiňiz. Lat telpek goýdum size. Hawa. Ne barem kuhniýa. Türkmenistanly. Hawa. Bärde bir Türkmenistanly gelneje bar, Tylla gelneje. Hawa. Gowy edeleňiz? Hawa, gowy. Näme etýäňiz? Türkmen çörekleri bişirýär. Aa, gowudygyny. Kamboçada türkmen çörekleri. Hawa. Serediň. Türkmen çörekler. Hawa, öz milliligimizi her ýerik ýaýýas we o bärde-de neme? Çekize halta bar. Süzme halta. Süzme halta, biz çekize diýýäs. Ha, şeýlemi süzme halta, ýagny öz gatyklarymyzy şeýdip süzme etýäs. Gowy nädeler? Hoş geldiňiz. Siziň kafemize. Kambojada türkmen naharynyň hemme görnüşleri bardyr ildeşler. Türk doganlarymyz, türkmen doganlarymyz arkaýyn gelebilýärler. Hawa. Müşderilerem gelip dur. Şeýle çekleri zatlary bu gün gowy boldumy? Hudaýa şükür gowy. Ýetişip gitdik. Bärde biz türkmen oglanlarymyz bar. Salam, gowumsyňyz? Gowy ýagdaýlaryňyz? Siz hem türkmenmi diýen bolýady. Bizem türkmen oba şu ýerde. Iki ýyldan bäri şu ýerde men Lebap welaýatynyň Alaç etrabyndan. Şu ýerde iňlis dili mugallymy bolup işleýän. Hoş geldiňiz Kamboja döwletine. Hoş bulduk. Sag boluň köp köp. Sag boluň aga. Hemmäňize salam. Men Daşoguz welaýatyndan. Şu ýere entek ýakynda geldim. Iňlis dili mugallymy bolup zähmet çekýän. Elbetde, türkmen ýaşlarynyň şu dünýä möçberli özüniň zehinini, özüniň zähmedi, özüniň giň dünýägaraýşy ynsanada elbetde. Biz muny şu ýerde göz ýetirdik. Sag boluň. Tanşanyma şa. Hawa. Sag boluň. Geliň sizem Kamboja döwletine. Hawa. Türkmen kafemiz. Bärde Bägül bar. Ýüzlenýär. Batyl aga indi näme etýäňiz? Türkmen naharlary etýäs, somsa. Oo, somsa-da bar. Hawa. Unaşa çenli bar eken menýularynda. Hawa, hemme zatlar bar. Ýokary etažlarymyzam görkezen ýaly antika wariant nemelerimiz bar. Bu ikinji gatymyz. Hawa. Şeýle ikinji gatynam owadan owadanlapdyrlar. Şular ýaly. Suratlar, kartinkalar bilen owadanlapdyrlar. Restoran, ondan soň telefon. O öňki zatdan galan Kaska. Kaska. Nemes döwründen galan kaska bolup ýagny antika bolup gitýär-de bular. Hawa, hemmesini siz etdiňizmi içini, dekoralaryny? Başlyklarymyzdan dekorjyk ýasadyk-da, gaty gowy zatlar ýagny. Munda agramyny görseň, uff, kelläňi nädip göteripdirler öňki döwrüň adamlary gaty neme bolmaly-da. Demirden dälmi? Demir öýtýän, ok geçmeýändir munda belki-de. Hawa. Maşynymyz bar. Onam görkezeli. Içini dekor etýärler-de owadan. Antika wariantlar bar. Owadan zady dekor edipdirler. Şular ýaly restoran, hani türkmen naharlary bar. Unaşdan başla, alwiýa çenli, ondan soň palowa, somsawa hemmesinem Roza gelnejem, ondan soň Züleýha gelnejem bile etýärler. Gelseňiz eger Kamboça Pnom Pene hökman geliň. Meň pikirim sebäbi gaty gowy tagamly özüm iýip gördüm tagamly etdi. Mähribanlarym hemmämiz garaşýas biz elimizden gelençe milli tagamlarymyzy size hödürläris siziň göwnüňizden turarys diýip umyt etýän. Hawa. Eger gelseňiz Roza gelnejeňem zadyny akkaundyny goýaryn ýazyp bilersiňiz. Hökman. Hawa sag boluň. Geliberiň arkaýyn türkmenler. Hawa. Hoş geldiňiz.